Salam hemmeňize. Men sizi şeýle bir begendiresim geldi şugun. Men ýanymda Instagram'ın iň ýaş ýyldızçyklary Muhammed. Emde Emir, kaklaşyňy. Haçan öýlenjek? Ben 10 yıldan. 10 ýyldan. Tüwelem. Toýuňda aýdymçy kim aýtdyn? Murat Molla. Anneme. Muradowuz. Annem. Oňa çele. Esbeter onuň. Annem. Murat Dönmez. Aha. Vallahi. Inni sen haçan öýlenjek Emir? 5 ýyldan. Görýäňmi? Reska. Gelin yüze odan bolsun miya, yüreğe odan bolsun? Yüreğe, ana görýäňmi? Kim aljak? Aycemal. Dünýäde mi Aycemal mili? Irmadın mı sen onu? Irmakmy? Sen ýerine çüp baraň ýygyň ady nämetdi? Aynur. Ha, Aynur hawa. Nememi? Sen ırdın mı sen bu söýüşýärmi bilen? Ha, sen hem söýüşipdiň ha? Anne yine orta yürüyüm ha. Yine mi söýgülüň? Kim? Melek. Aynur bilýän meleň badygyny? Hava. Bilýär? Hava. Melek bilýär Aynur'un badygyny? Aynur odan mi ya Aycemal? Sen? Aynur. Haytynyň owadanlygyny men nädip bilmeli. Indi sen owadanlap tarif etip ber, aýdym. Sevgilim geldene dadağından aşağıyın. Indi Aynur tarif edýär. Aýdym, bitti. Oynayana şeydim. Aynur'a bagışlap sen näme aýdym aýtjak? Oýnaýana şeydi aýtjakmy? Aynur näme gynanýar? Ben deyemem. Rahat dedim kıynanıyor. Söýemek diýsen gynanýar. Ululugda hamany meselem aýdymçy boljakmy? Lotçuk bolma, samolot durjakmy? Ya näli kim bol? Näme? Näme üçin? Meselem näme üçin? Näçe adam alyp gidýär? Meselem seret, näçe adam? Emir, men samoloda mindir diýdi. Aycemal'ım men ýokujadym içek. Sen köp adam alyp gitjekmi ýa-da diňe Aycemal alyp gitjekmi? Köp adam. Malades. Sen sevgiliň ady Aynur, şeýlemi? Melek mi Aynur? Haýsy birini taýlaýda, men ikisini aýtyp bilemmi? Haýsy oldy birini aýt? Aynur. Aynur bolýar. Aynur diýdi, Ya Melek. Ejeň ogmy kakaň? Kaka Melek'im. Ejeň ogmy kakaň? Tamam. İkisinden birini taýla diýseler? Kakam. İkisinden birini taýla diýseler? Sen. Ejeň ogly. Kakam. Emi, indi toýuňda kim aýdym seni aýtdyrjak? Kakam. Kakaň aýtdyrjak toýuňda. Ejeňe mi aýt? Ejeňe mi aýt? Şeýlemi? Bay Muhammed'in eşkisi senne bolan bolsa. Ine. Indi Bay Muhammed, bu Emir'in saçam senne bolan bolsa, näli bolardy? Owalardy? Haman o taýdan bir gyz geçip bar ya. Sen şona birlenji degendi, sen şonu gowurdyň. Birlenji ýanyna baryp näme söz diýjek? İş falan diyecek. Söýüşip bolýarmy? Sen gowurdyň şo goýdy. Baryp näme diýjek? Onuň? Men sen söýemokda diýsen, sen näme diýjek? Näme diýen? Ay bolla barday men içdi. Ululaňyzda şu widiany gör. Näme diýjek? Ona derdälim diyecek. Näme? Ona dert Aynur diyecek. Onuň? Ona dert Melek diyecek. Sen ikisine birden öýlenjekmi?
Her kaptalında birini oturacak mı öyle? Sen böyle ikisinden birini sayla deyseler. Aynur. Ona melek neme gerek beter Aynur söyleyen olsa. Ümit düşündüm mi kuşum? Onu melek neme gerek ya gerek mi? Ona mı söyleyen ha? Melek neme savudun? Ay. Kovda. Kovda. İne. Enişte gülüyor mu? Sen işte gülün mü Ahmet? Ulan ne köpeliyancısı ama birinin adı. Ya beş değil. Ya beş. Ama sana? Yok, 1-2-3 de atlarlaydı da. Ama sen kıyır çüğünü ağlayacak mı? Oh. Sen kıyır çüğünü ağlayacak mı? Neme çüğünü ağlayacak mı? Görüyor musun ine? Şular yağlı oğlan mareken yadirem ine. Bunlar yağlı da mareken. 5 sevgili. 2. Görüyor musun? Sen önkü sapar yaman köptü. Sen ağzal tuttun neme de olsa önküden ha? Biliyor musun? Düzeliyorsun ha? Düzeliyorsun. Görüyor musun? Yadır yine. Nece? 10 sevgili. Bolle buraya var. Siz bilen kim oldu? Haydi. Kimdi? Ebi.